Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar, yakynda inşallah Qurban bayramı yetip gelýär. Qurban bayramına degişli bir mesele var. Musulman doganlarymyza şunu ýatlatmak isledim. İnternet ullanjylarynyň arasynda Qurbanlyga degişli bir ýalňyş hereket edilýär. Ol hem musulman doganlar, käbir kişiler internetde Qurban bayramy gelende, Qurban bayramyna goýun sygyr ýaly Qurbanlyk canlysynyň her hiledip değişmeli suratlarını paylaşıyorlar. Koyunun suratını koyup üstünden her hili değişmeli gülkünç yazgılar koyuyorlar. Yani Qurbanlığa değişlik karikatura paylaşıyorlar. Şu hareket musulman doganlar ulu ýalňyşdyr, ulu günahkarçylykdyr. Elbette bunu koyan kişiler erwet niyet bilen ya yaman niyet bilen koýan, gowy niyet bilen goýýar. Emma musulman doganlar ulu ýalňyşlykdyr, ulu günahkarçylykdyr. Sebebi musulman doganlar dine değişli hiç bir zat bilen ne oýundan ne şundan oýun etmek, üstünden gülmek bolmaýar. Misal üçin namaz, oraza, hijab, cennet, cehennem, peygamberler, sakal, mescid, azan, misal üçin halal haramlar, garaz islenlik dine değişli zatlar bilen, dinin hükümleri bilen, İslam'ın şiarları bilen oýun etmek, üstünden gülmek, şoňa değişli değişmeler ýaýratmak bolmaýar musulmanlygyň uly günahkarçylyk. Qurbanlyk hem şeýle musulmanlygyň. Hemmäňiziň bilişiňiz ýaly Qurbanlyk İbrahim aleyhisselamdan bärligine gelýän ullukan ibadetlaryň biri. Yani Qurbanlyk musulmanlygyň et ýemek däl. Qurbanlyk et paýlaşmak däl. Asyl Qurbanlykdan maksat o däl. Qurbanlyň asyl maksady musulmanlygyň Qurbanlyk ibadet. Canly qurban etmeklik ibadet. Ve İbrahim aleyhisselamdan bärligine gelýän ibadetlaryň biri Allah Taala'nın emri, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine öwreten ibadeti. Ve Qurbanlyk musulmanlygyň İslamyň şiarlaryndan bir şiar. Ve Qurbanlyk İslamyň iksan uly bayramlaryndan birine, yani Qurban bayramyna, bizim Qurban bayramy gününe edýän ibadetimiz. Şonuň üçin musulmanlygyň şu hillatlar paylaşman, Qurbanlyga değişli her hil Qurbanlyk canlysyny goýup goýulýan gülkünç değişmeli karikaturalar paylaşman, ýaýratman. Bu mesele şeýle görmek musulmanlygyň dine değişli zatlaryň üstünden gülmek, oýun etmek, bilip ýa-da bilmän, çyndan ýa-da ýalandan, gowy netlen, erwet netlen tapawudy ýok. Dine değişli islenlik bir zadyň üstünden gülmek, şoň üstünden değişmek musulmanlygyň kişiniň imanyny puj edip biljek, imanyny boşa çykaryp biljek zatlaryň biri. Şonuň üçin gaty uly mesele, bilmäň eden bolmagy mümkin. Allah Taala'dan başlanma diläliň. Şu mesele musulmanlygyň dikkat edeliň, gaýrat edin, bilmeýänlere ýetireliň, paýlaşalyň. Oýun etmek yalan däl, çyndan zatlar bilen oýun etmek, değişmek, gülmek, göwnaşmak, bu zatlar gowy zatlar, dinimiz bu zatlar näme? Gadagan etmeýär. Emma musulmanlygyň oýun etjek diýip, gülüşjek diýip, değişjek diýip dinimiziň üstünden gülmäliň. Dine değişli zatlaryň üstünden gülkünç zatlar, değişmeli zatlar ýaýratmalyň. Şundan ägä bolalyň. Elhamdülillahi Rabbil alemin.